Салюмай, хал назар, как салам. Салам, Оля, здравствуйте. Кумя галам. Allah. Allah. Şükür şükür temasın ve tealem. Kovum da oncum. Ne can saklı. Kovum murat. Huda cana şükür. Salam leyl doğan kovuma. Hal nazar. Aleyküm salam kovdura. Kov hal nazar adın kovum doğan. Ne mi diyeyim? Bir geliyor. Evet. Mümkün. Neyme teadelikler. Ay teadelik yok bırak şoyun kırıklı. Salamu aleyküm. Aleyküm salam. Guvanç meatif. Bırak ne şükür go guvanç. Ödün kovma. Yirdi işleyeniz. Kafede. Guvanç. Ha öyle ballı. Kafede işleyeniz. Ondan sonra yittim ne diye ana. Ya yitem doklay bugünler. İşe bırak çıkarına da. İşler olmalı. Şükür guvançlar. Ödün kovmazdan sağlıklı. Hey yude. Bağlay makkayım. Kovum sen. Attaş. Nirde sen Şumat'tı ya Leyli Muradva. Yeni Bosna Merkez Mahallesi'nde. Sana Murat kovum. Şükür Asır Mehmet kovum. Yadılığı duranlar ayıp yere girendi. Leyli Doğancım. Şükür Asır Mehmet ödün kovum. Canım falan makyası. Kov Ahmet Can ödün ne Doğancım. Kovun çıkarımdan sen ya öyle balle. Tereklik koymaz ulan nesip olsa YouTube sayfamı. Aydım diye temasını sen tapkanım da bırak ödün seret men playlistime var ha. Şu bir video'nı, liboy bir video'nı emet. Karoçi sahran edet. Şu taydan görürüm men playlist sahran edet. Böyle liboy hayfine edeyiniz. Kovumda şükür baba. Yok ahırlanamam, ne şu ahırlanayım Leyli. Prosto köpüsü var ha. Dün gördüm, eşittim de ayıttı da bir yani. Videosuna mı uğrattı. Arkamda görün ettiyenler var. YouTube'suna bir alsa da men zaten. O men elimdeki zaten değil. Özünüz bileyiniz. YouTube'a yine primo efir açık men yapıp koyamam. Ya agrançen koyamam. Ya komentariyan yapamam. O kadar için girip şurada verip bile. Ay kim bile kim benim tanımam. İşleyen yani. Ava Ahmet işleyen ola şükür. Sen go olsan bizim go maksadık. Ya şükürler bırak. Ava Ahmet kafede işleyen dostum. Tanısın o değerlimi. Ok. Murat Berkeliyev. Молодец dostum doğraydı yani ki. Hava bilen ya Leyli Murat'ı. Kovum da. Şükür Emircan ödün kovman. Guvanç kaysi video'nı, naprimер, ne kilonlar yok olan surat şekillem ya. Ahmet men bana gelen 2 yıl oldu dostum yani. Karoç, ay bir yarım yıldan geçti der 2 yıl pasaplasan opsiyon 2012'de de gittim ben. 2012'de geldim 2013'de gittim opsiyon. Ondan sonra yine geldim derim. Ne çok turlu gelin diye. Neymiş kafede. Afçant garson Ahmet. İstanbul'da bayram alın yersinden dosya Emircan bayram alın nemeden 9. mektebinin Leylin Koçu'dan aya ucura oluyor da o Murat'ın şükür Murat Berkeliyev ödün neyle Şöhrat dost Şöhrat nemeden 9. mektebinin dostum
Şükür bayram, şükür özüň gowy bayram. Gowanç videonu näki her hili programmalar bar da brat. Näki hili öwretmediň sen maňa aňarda ýazaýda, Instagramda ýaz, men boýna ýazýan jogap berýän, ama gelse şo sapşaňa jogap berýän men. Şükür bra gowy 6x9 ine tek aşy diýe. Gowmam şükür inim gowy özüň näýle. Spasiba Ahmetcan. Sen medleşon ýazan, sag bolsun. Şöhrat bol, dost menim 7-den bilýän şolawany. Awa bilýäsler, 7-den gaty gowy. Kim mala 7-den? Maksat işanlar var. 7-den awa maksat işanlar bolmaly. Patsanlar bolmaly, şoňam kimde patsanlaryň adymlar Lisiçka atly. Çetrak da var. Montonan brada geçen soň gıcety 2003 köçe aňardan girýän oýnaýan. Tanıyan ya, o son tanıyan, men biraz ulra adamlar tanıyan, son şu maksat pahan tanıyanlar. Söhkut Kasım dağım, hav, Söhkut Kasım, şu an Gonç diyecek golanlar, Söhkut Kasım, doğru Söhkut Kasım dağı, hav. Maksat brato wa onunla bağlarda neme satyan. Onunla kam gatnaşam ok konu. Şu maksadın özünü tanıyan bärde olam. Ruslan Jorayev brat seret şurada bir hoýnaba, sen gyzyklanýan ýerde diýen. Şol adamyň ýerde diýen hiçim aýdan ok. Yalanım däl tamasdarsam aýdan ok. Gara. Prosto menem çağırdylar, menem düşdüm ýere düşünýän bilem ok. Ya forçka wedle barynzy. O eski diýilýän, zaň etdik, iýdedik aýdan ok. Yalanım däl, ýani ýazyp bilýäňiz Instagramma. Nämen haçan aýtmadym diýä zaň edemde. Hemme forçka wedle hemmesi. Şol öýüne saklan adamlar bardyňa forçkadan çykýarlar. Doğru. Şolar salam. Bar şöhratçan aleyküm salam sorany da öldürüm salam etdi. Berde ol gitardy ýanyňyza. Yo bayram agdasyny ýörüýi tögýärdim bayram seret arkamdan salam aleyküm. Serdar Hakkyýew aleyküm salam, aleyküm salam gowmy. Bayramjan agdasyny şu ýörüýi töwara şoň efirine girip 6-7 sanyk bolup o gıýbatçy daýzalar ýalak bolup bara dollar çarşan daýzalar ýaky gıýbat edýär oturupla. O taýda gıýbat etmän, geline gyzyklanjak bolup men öňden gyzyklanyp men YouTube kanaly, men niýe YouTube kanalyny goşanok zat. On ýaly zat ýok. Han özüňiz giýip dursunuz, liboy şörde söwüp ýa kakdyryp diýenem badyr bolýan. Jogap bermän geçikýändir ýöne goşmak men elimdäki zat däl. On şkoýdy gurun merjek bolsa ana Leyli Muradowa gülýär. Leyli näme gülkünç? Onjum. Ağam Ruslan seret şon esselerim bolýar, şon esselerim şu wagt razy. Seret men şunu ýalyk aýdaýyn sana. Men geçenige degem şu Azerbaýjanlar çağıranda bar, zaň edip bir videoda görensiň bir san türk diýip düşünýäňiz siz oňa oğlan türkçe gowurly ýa apo ady Kliçka dinamit eken. Dogry da leýli. Şu traýs şäherде dost İstanbul ýeni bolsunda. Karoçy diýjek bolýanym opsy bar. Şony gormalar asly ýa-da efirine girip gıýbatçy daýzalar ýaly gıýbat edip men arkamdan gurlamallar, birinizden özüme gurlamal, ikinizden on ýaly koýup pilodyň tarapyny salmalar. Ýani bolmaýan wagtda göz yummalar, men düşünşim özlerim ullu kany ulanda 84-den başlaýanlar bir dagyna aýdyşlaryna ora. Aşakdan maksadym ýüzüne aýdym, o maksat täze efir atjada diýenler hiç ile dinläne. Gloria görmedik golýarlar görselerim diýe. Ol erkek bolmaýan men pikirimçe gördüm ol videonu. Gören bolsam ana şu videoda Azerbaýjanlar maňa geçen ýer aýtdy. Men häzir urjak öllüler videosyny uratjak diýdi, uratmady. Ýani men diýdi özüm täzeden hapisden çykyp geldim diýdi. Zonasyndan şöring. Men bulaşatym gelenok diýdi. Elimde giresim men. Ýani şu häzir gatja diýdi. Men 100% bilýän elimden gaç giden adam häzir gatja diýdi. Çörde bir butkada bolýar, men onu öýe getirip iýdirip içirip
Çek çilimine senin alıp berýärdim, huy pilotun arkamdan gurrun edýärdi. Uza şol adam öz ýanyna bile iyi biçip gören adam huy pilot diýense onda başga näme gerekdigini bilemem men adamı. Assalamu aleykum brat diýär. Aleyküm salam Gurban Akmuradow gowmy? Jan sağmy doňjum. Ayt Şöhrat ayt. Leyli pat pisatsy etmesen şeyleri görüp bolar, pat pisatsy etmäň. Ol men hiç ile yani diýsem mara pat pisatsy et prosto men şol ady hakykatda şoň huy pilotduny yüze çykarjak bolup edin diýdim. Indi etmäň aýyrlaýyn pat pisatsyny seriozna aýtdym. Yani maňa hiç gyzyk bilä men YouTube'a aslında diýemde ya pul gazanjak bolup ya başgalar etjek bolup giren sebäpde girem. Sen öz işim öz güýjüm ma YouTube'a pul gazanmak üçin nähile bir gaty bir hemme adam bolmaly. Kompýuter öňünde ýörüýte şoň üçin baş goýmaly. Yo Lexus mene bellesin etdim diyen ýaly. Baryan Nagmat Selimow. Barkaýdan her gerek wagtymda olanny oturmyzyň barkaýdan arada barkaýtdym. Bu sluçlar bolup berdim. Hemme kişi diýendir men öýme bilýse bar ýa on ýarak zat ýok düýünden ýalňyz. Sebäp näme üçin bir soran zatlar bar. Şükür bir hey arasynda diýär. Aeroportda gepläme oklarmysyň? Bir soran zatlar bar. Ferhat Nagmat düşünür baýda. Bir soran zatlar bar. Şowepan Türkmenistan hakda gurulap söwünden wizasyny senne bamy diýip soradylar. Ifso başga hiç de soramadylar. Eger şonňa eşitdik diýe ýöne hiç ýylyk sahrant edip galynmady. Eger şonňa gerek bolsa, aga mene dogry aýtsa men ýok diýdim. Men onu ýaly ya zaýawadyňma üçin ya arda ýazmak üçin gelmedim. Öz oturmyzymy etdirmek üçin ýani düýüp botar ýokarlandyrmak 1 ýyl ya 6 aýlyk alan bolsa 1 ýyllyk etdirmek üçin şöyle gelip gitýän. Şoň üçin men ol işlere yani hiç kelle meni zapis edip men Türkmen halkynyň hökümetini oklajak bolup on ýaly işle mesulanamak diýsem bir şonu soradylar, başga hiç de soramadylar. Köp diýenler öýe bark aýdýarlar, o plana diýerler, ýa o zatlar. Pustoy parazyan kaýdýan goşgular çemen gowum salom aýkym dostum, jan sağmy. Armada bırak işler bilen bar bol Aşyr Mehmet Atajan gowum dostum, jan sağmy. Gowum hakkı diýär Rüstem Mengli, görmändirin dost gowy ödüň gowmy. Leyli Muradowyň ýokarda gidipdir, näse jygy dogansyz diýär. Biz 3 dogan. Birimiz Rossiýada, birimiz gatydaş ýerde, birimiz hem şöyle. Şükür Didat Töräýew, gowy ödüň gowum dostum. Şükür ağam ödüm gowmy Didat. Şükür Allah jany Rüstem Mengli gowy munça bolsa derbetden Hudaýa şükür. Göresim gelýändir. Yine sorayan da Türkmen aýdypyna barkaýdan. On Allah ýok o yalan zatlar o. Maksat o metis kowda soraýan senden aýt. Murat diýär. Aýt. Sora birato.
Normal, Hudaýa şükür o elbetde. Şu wagtlara elbetde kiçi ullyňoklar geçip dur baram. Allaha zana şükür. Ol prosto şurada känarak jenaýat iş bolsa saklaýan olmaklar mümkin. Ol öz aralaryna näme dikkat besse onu bilemok ýöne. Ýol gowy elbetde. Hudaýa şükür. Zaten parahat döwletde ýaşap berdi. Allah. Murat, Edil saýdy bar, men saýdymy. 3 adam ulanyň. Biri Belarusyada, iki tane İstanbul'da, biri men, biri. Yani 2 oğlan, bir gyz var. Odan ölýär. Sesim gelen okdy. Sesim bar ýanlar, Sa Muhammed diýen şu bar, ola dogry. Şon ýaly Murat, 3 adam ulanýarda. Onuň her kim öz tapan, yani tupan wideosyny golja görse, badetse, oňarsa goýýar. Doğru aýdýan Rüstem, spasibo dogonjum, slaýdýanyň gaty dogry. Wepa bilen bile girip, iltesige girip, gıybet edip, men arkamdan gurlayan hemmeten wepaýa alýar, dogry aýdýan dostum. Hakyky şol diýini ölmem, şonu aýtjak boldum. Haýsy kanal aýratyn al. Kim men kanalymda sen Bratiskan goýupdyrlarmy? Murat. Ady näme? Oturmasız gidenleri dapros kani diýämis diýär dost. O näme Türkmen synýalakda deportor gidýärler ha. Ana şolar barana bir 6 sagat saklaýarlar. Sen patpysas ýa-da. Murat, sen seret näme etdiýsen? Şo wideoň adyny aýt maňa. Gyýylaram mar arkasyny tutýan we paň diýe ha o. Dogry. Gyýylaram mar arasyny arkasyny tutýan gapyna çyk goýsana. Äger bir minutda 10 kilometret, bir minut arkaýyn giýerjek bolmy? Sonra gıklan oyuncu arkayın girecek, yani padlitsa edip koyun barna primo efirlenme. Vapsete primo efir, hadar tagat plansada atçanip vurk koyacak. Şonu bariğin şu primo efir padlitsa eseniz. Rispoda şonu girecek. Onun emi sorunu berip bilýäňiz. Ay hemmet hem şu webam inglis adamlar şoň arkasına alýanlar. Bawam da 10 km. Hansa namaz oturuňa geljek.